Şaýatlyk edýärin Muhammet sallallahu aleýhi we sellem Allah Tagalaň guly we ilçisi, ilçisi, pygamberi diýip iman eden kişiniň boýnuna şu zatlar wajyp bolýar, musulman doganlar. Birinjisi, Pygamberimiziň tabşyran zatlaryny başardygyňdan berk ýerine getirmek, dolugyna onuň getiren şerigatyna boýun bolmak. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir zady buýran bolsa, Şony başardyňdan berjaý etmeli. Musurman erkeklere diýipdir Pygamberimiz sakal goýberiň diýipdir. Dolulygyna goýberiň diýipdir. Berjaý etjek bolmaly. Mysal üçin. Ikinji, Pygamberimiziň gaýtaran we gadagan eden zatlaryny taşlap olardan uzaklaşmak. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem aýdypdyr, Musurman erkeklere altyn dakynmak haram diýipdir. Onda sen musurman adam bolsaň, Pygambere eýerýän bolsaň, Pygamberiň gaýtaran zadyndan hökman gaçaýmaly. Allah Tagala aragy haram edipdir. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň şoň nähilek erbetdigini, nädereje şony içýän, satýan adamlaň nähilekge erbet günäkärdigini habar beripdir. Senem musurman bolsaň, Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň buýrugyna, Allaň buýrugyna eýerip, näme etmeli şo zatlardan uzaklaşmaly. Öýüňe arak goýmaly däl. Sen musurman adam. Alla we pygambere ynandym diýen adam öýüňe arak salmaly däl. Arakgyl ýerik barmaly däl, arakgyl söwda etmeli däl. Toýuňda, üýşmeleňde, saçagyň ortasynda arak goýmaly däl, sen musurman adam. Näme musurman bolsak, etmeli däl şu zatlary. Şu zatlar näme Allah Tagalaň haram we pygamberiň haram eden zatlaryndan näme gaçmaly. Ýene pygamberimiz geljekden we geçmişden, o dünýäden bu dünýä hakynda näme habar beren bolsa musurman doganlar, o dünýä we bu dünýä hakynda näme habar beren bolsa, Tassyk etmeli. Eger hadys sahyh bolsa, biz kabul edäýmeli. Pygamberimiz diýýär, gabyr azaby bar diýýär, gabyr azabyndan Allaha sygynyň, biz kabul edýäs. Göz degýär diýýär pygamberimiz, göz degmekden Allaha sygynyň, biz kabul edýäs. Diýmek, göz degýän zat, emma gözden dilden goranmak üçin Allaha sygynmaly, Aýatul Kürsi, Felak, Nas okamaly, Fatiha okamaly. Pygamber nämäni habar beren bolsa kabul etmeli. Emma akydasy bozuk, Ähli sünnediň ýolundan azan ynsanlar näme diýýär? Aý, meň şul hadys kelläme görä däl. Bu hadys meň düşünjäme gabat gelenok. Bul hemmesi bir näme akydasy bozuk dogry ýoldan adamlaň gepleri. Musurman adama Allah we Resulyndan bir zat gelse, pygamberiň hadysy sahyh we säbit bolsa, kabul edýär näme şeksiz şübhesiz. We musurman doganlar iň möhüm zat Dördünjisi, Allah Tagalaga diňe pygamberimiz Muhammed sallallahu aleýhi we sellemiň öwredişi, görkezişi ýalakka ybadat etmeli. Allah razy bolsun mezhep ymamlarymyz ybadatlaryň tertibini näme düşündiripdirler, kitaplaryna ýazypdyrlar. Imam Ebu Hanife, Imam Malik, Imam Şafii, Imam Ahmed, Allah hemmesine rahmet etsin. Namaz okajak bolsaň, pygamberimiziň öwredişiniň daşyna çykmaly däl. Oraza-da şol hili. Hajam şol hili, başga ybadatlarymyzam şol hili bolmaly. Ýagny Allaha diňe pygamberimiz Muhammed sallallahu aleýhi we sellemiň öwredişi ýalakka ybadat etmeli. Dine bidgatlar goşup täze-täze ybadat, täze-täze ýörelgeler, täze-täze zikirler tapmaly däl. Zikir etjek bolsaň, Allah pygamberimiziň öwredişi ýalakka Allah Tagalany zikir etmeli. Şu günki güne zikir etjek diýip ýok-ýok zatlar tapýan bidgatçylar bar. Her hilekde sünnetde asly bolmaýan zatlar ýaýradýarlar. Ýa bolmasa Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi we selleme salawat aýtjak diýip, ýok-ýok ýörelgeler tapýarlar. We halkyň içinde şu din diýip ýaýradýarlar. Dogryny öz ýalňyş ýoluny ýöretjek bolup näme? Dogryny öwredýänlere töhmedem atyp otyrlar, özüniňkini dogratjak bolup ýalanam sözläp otyrlar. Din ýeňil, dinde kynçylyk ýok. Eger-de edýän işiň bar bolsa, seňki dogry, meňki dogry diýip dawa etmek gerek däl, delil belli. Kitap belli, Kuran belli, sünnet belli, mezhep ymamlaryň näme kitaplary belli. Şu taýda bar, şul aýat, şu hadys, mezhep ymamyňam tertibi şul diýäýmeli. Selefi-salyhynyň düşündirişi şul diýmeli. Emma bu bidgatçylar näme edýär? Ýalan sözläp, ýok zatlar bar edip, toslama hadyslar ýaýradyp, gysgaça musulman doganlar, Ybadatyň Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň öwredişi ýalakga bolmaly, zikiriň Pygamberiň öwredişi ýalakga bolmaly, salawat aýtjak bolsaň Pygamberiň öwredişi ýalakga bolmaly. Allahyň razylygy üçin edilýän hiç bir zatda Pygamberiň görkezen ýolunyň daşyna çykmaly däl. Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň öwreden ýolunyň daşyna çykmaly däl we bidgat bidgatlar bilen näme bidgatlara aldanmaly däl. Bidgatlara aldanmaly däl. Allah Teala Kur'an-ı Kerimde aýdýar. Muhammed suresi 47-nji sure 33-nji aýatynda Ýa eýýuhellezine amanu atiullaha we atiur rasula we la tubtilu a'malakum Eý iman edenler Allaha we pygambere itaat ediň eden amallaryňyzy puja çykarmaň diýýär. Ýagny pygambere Allah we Resulyna itagatyň boýun bolmaklygyň nädereje ähmiýetlidigi. Şu günki günde özümize musurman diýip ýörüs, bir entek meselede Allaň haram et eden zatlaryny edip ýörüs. Pygamberiň öwreden ýolunyň daşynda gezip ýörüs. Näme toba etmeli musulman doganlar? Biziň imandan gymmatly zadymyz ýok. Yslamdan gymmatly zadymyz ýok. Imanymyz bolmasa, yslamymyz bolmasa, musulmançylygymyz elimizden gitse, Allah saklasyn, Allah görkezmesin, aram galmaz, namysam galmaz, edebem galmaz, haýa-da galmaz, bereketem bolmaz, döwletem bolmaz. Agzybirligem bolmaz. Şu günki günde musulmanlaryň başyna näme musulmanyň başyna näme bela gelýän bolsa, şerigatdan, Kuran sünnetden uzaklaşýanlygymyz üçin gelýär. Şol üçin hem musulman doganlar Allah we Resulynyň ýoluna, yslama, şerigata gelmeli. Kurany Kerimde aýdýar Allah Teala Enfal suresi 8-nji sure 20-nji aýatynda: "Ýa eýýuhellezine amenu atiullaha we rasulehu we la tawallu anhu we entum tesmaun." Eý iman getirenler, eý musulmanlar, eý müminler, Allah we pygambere Muhammed sallallahu aleyhi we selleme iman etdim diýen adamlar, Allah we onuň ilçisine boýun boluň. Allah we onuň ilçisine boýun boluň! Kuranyň we Allaň ilçisiniň öwütlerini eşidip durkaňyz, ondan ýüz öwürmäň! Allah şeý diýdi, Allah halal etdi, Allah haram etdi, pygamber şuny buýruk berdi, pygamber şuny gadagan etdi diýlende ýüz öwürme, berjaý et, musulman dogan! Ýene Allah Teala aýdýar, Nisa surasy Kurany Kerimiň dördünji süresi segseninji aýatynda, Men ýuti'ir rasula fakat ata'Allah. Kim pygambere boýun bolsa, Allaha boýun boldugydyr diýip aýdýar. Ýene-de Allah Teala aýdýar Kurany Kerim Äli Imran surasy 3-nji süre 31-nji aýatynda Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhbibkumullah we ýagfir lekum zunubakum wallahu gafurur rahim. Eý Muhammed sallallahu aleýhi we sellem aýt. Aýt olara ynsanlara eger Allany söýýän bolsaňyz Maňa tabyn boluň. Pygamberiň ýoluna, pygamberiň şerigatyna, pygamberiň getiren dinine, pygamberiň sünnetine tabyn boluň. Şonda Allah hem sizi söýer. Diýmek, Allah Tagalaň söýgüsini, Allaň razylygyny gazanjak bolsaň, pygamberiň ýolundan ýöremeli eken, musulman dogan. We günäleriňizi bagyşlar diýýär. Allah hem sizi söýer we günäleriňizi bagyşlar. Allah Gafurdyr, Bagyşlaýjydyr, Rahymdyr, Merhemetlidir diýýär. Haşr suresi Kurany Kerimiň 59-njy süresi 7-nji aýatynda Allah Taala aýdýar: "Ve ma atakumur rasulu fahuzuhu ve ma nahakum anhu fantahu." Pygamber size nämäni berse, nämäni tabşyryk berse, nämäni emr etse, şony alyň, şoňa amal ediň diýýär. Nämäni gadagan eden bolsa, haram etse, ondan hem gaçyň diýip Allah Taala aýdýar. Ýene-de Kurany Kerimde, Kurany Kerimiň Nur suresi 24-nji süre 51-nji aýatynda Allah Teala aýdýar, Innema kana kawlal mu'minina iza du'u ilallahi we rasulihi liyahkuma beýnehum en yekulu semi'na we ata'na we ulaika humul muflihun. Aralarynda höküm bermek üçin Allah we onuň ilçisiniň ýoluna çagyrylan wagty iman edenleriň sözleri eşitdik we tabyn bolduk diýen sözlerdir diýýär. Halas bolan hem şolardyr diýýär. Ine musulman doganlar. Iman eden adama Allah şeý diýdi, pygamber şeý diýdi diýseň näme diýýär? Semi'na we ata'na diýýär. Eşitdik we boýun bolduk diýýär. Emma munafyk adam we imany ejiz adam Allah şeý diýdi, pygamber şeý diýdi diýseň, şerigat dinimiz şuny emretdi diýseň näme diýýär? Ýa nebsine eýerýär, ýa göni inkär edýär, Allah saklasyn. Ýa ata-baba beýdipdir diýýär, ýa halk näme diýer diýýär, il-gün näme diýer diýen hem her dürli bahana tapýar. Emma hakyky iman eden adama Allah şeý diýdi, pygamber şeý diýdi diýseň näme diýýär? Eşitdik we boýun bolduk diýýär. Buhary we Muslimde geçen hadysynda pygamberimiz Muhammed sallallahu aleýhi we ala alihi we sellem diýýär, Men ata'ani fakat ata'allah we men ya'sini fakat asallah diýýär. Maňa itagat eden Allaha itagat etdigidir, maňa boýun bolmaýan Allaha boýun bolmaýandyr diýip aýdýar. Muslimde geçen hadysynda pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem diýýär, Ma nahaýtukum anhu fajtanibuh we ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Size sizi bir zatdan gaýtarsam, o zatdan uzaklaşyň, gaçyň diýýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir zada bolanok diýse, şondan gaçmaly musulman adam, uzaklaşmaly. Size bir zady buýursam, başardyňyzdan oňa boýun boluň diýip aýdýar. Musulman doganlar Kur'an we sünnet Allah we Resulyna boýun bolmaklygy emredişi ýalakka Allah we Resulyna boýun bolmaýanlara hem azabyň we heläkiň garaşýandygyny habar berýär. Allah Teala Kur'an-ı Kerimde Nisa suresi 4-nji sure 14-nji aýatynda diýýär: "Ve men ya'sillaha ve rasulahu ve yeta'adda hududahu yudkhilhu naran halidan fiha ve lehum ve lehu azabun muhin." Kim Allah we onuň ilçisine garşy çykyp, onuň Allahyň çäklerinden geçse, Allah ony ebedi galmagy üçin oda salar, oňa diýýär ryswa eduji azap bardyr diýip aýdýar. Ýene-de Jin suresi 72-nji süre 23-nji aýatynda Allah Teala aýdýar, "Ve men ya'sillaha ve rasulahu fe inne lehu nara jehenneme halidine fiha ebeda." Kim Allah we onuň ilçisine garşy çyksa, tabyn bolmasa, boýun bolmasa, oňa ebedi galjagy ýeri bolan dowzah ody bardyr diýip Allah Teala habar berýär. Nur suresi 24-nji süre 63-nji 63-nji aýatynda Allah Teala aýdýar: "Felyahzirillezine yuhalifuna an emrihi an tusibahum fitnatu an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun elim" diýýär. Onuň pygamberiň emrine garşy gelýänler öz başlaryna bir belanyň ýa-da jebir-jepaly azabyň gelmeginden gorksunlar diýýär. Imam Ahmet diýýär bu aýatda, bu aýat babatynda, Kim onuň sözlerinden bir zady ret etse diýýär, kalbyna egrilik düşer we heläk bolar diýýär. Ýagny kim pygamberiň sözlerinden bir söz inkär etse, ret etse, onuň kalbyna näme egrilik düşer we heläk bolar diýýär. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Buharyda geçen hadysynda diýýär, Kullu ümmeti yedhulunal jenne illa men eba diýýär. Ýüz öwrenlerden başga ähli ümmetim jennete girjekdir diýýär Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kalu ya Resulallah ve men ya'ba? Sahabalar aýtdylar, ya Resulallah, ýüz öwrenler kimler diýýär. Pygamber näme diýdi? Ýüz öwrenlerden başga ähli ümmetim jennete girjekdir diýýär. Sahabalar diýýär, ya Resulallah, ýüz öwrenler kimler diýýär. Onda Pygamberimiz aýdýar, Men ata'ani dehalel jenneh, we men asani fakat eba diýýär. Kim maňa itagat etse, jennete girer. Kim maňa boýun bolmasa, şol ýüzöwrendir diýip aýdýar. We ýene-de Buhary we Muslimde geçen hadysynda Muhammet sallallahu aleýhi we sellem diýýär, Femen ragiba an sünneti feleýse minni diýýär. Kimde kim meniň sünnetimden Ýüz öwürse diýýär, şol menden däldir diýýär. Şol menden däldir diýip aýdýar. Diýmek, musulman doganlar, Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh diýýän adamyň boýuna şu zatlar wajyp bolýar. Pygamberiň ýolundan çykmaly däl biz. Pygamberiň öwreden ýolunyň daşyna çykmaly däl. Pygamberiň getiren şerigatynyň daşyna çykmaly däl musulman doganlar. Ana şonda biz dünýämizem gazanarys, ahyretimizem gazanarys. Arymyzam bolar, Namysymyzam bolar, abraýymyzam bolar, malymyzda, mülkümizde, neslimizde bereketem bolar, döwletem bolar. Emma iman we yslam elimizden gitse, bizde iki dünýänem ýitireris biz. Ne edep, haýa, ar, namys, abraý hiç zat galmaz. Malda, mülkde, nesilde bereketem bolmaz, döwletem bolmaz. Sylag-hormatam bolmaz, agzybirligem bolmaz. Musulmanlaryň başyna näme bela gelse, şerigatdan, Kuran we sünnetden uzaklaşýanlygymyz üçin gelýär, musulman doganlar. Allatagalaň kitabyna we Pygamberiň sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine uýsak, Allatagalaň ýardamy bilen boýun bolsak, inşallah iki dünýäde näme? Ýeňiş gazananlardan bolarys.